çamanı ambari qaysi makon sarvari Firuza yoqib musanay qaysi koni gavhari sana banda bo'libdi husn olamida bariga o'zing soldin qalbima gitma ko'zimdan nari kimni sevar yor sen sanlamay pari mana bir baqma mana bir baqma mana bir baqma mana bir baqma
Berekella. Çok sağ olun. Buna koyuz. Minnettarlık bildirýär. Janyňyz sağ bolsun. Mehman ileşen oğudan purdotdan peýdalanýarsa, şeýle ajaýyp ýarmyzda elmydama toy toýlayan oğudan ýaşarmaz bir söýüp ýaşaň diýär. Şunuky nowjwan ýaşarmaz şun elmydama söýgü ummany gulaşsa, gujak açyp garşarsyn. Söýgü ummany kürekleýän gämeňiz diňe alaslara sary. Diňe pek söýgü sary ýolunyň dowamatly bolmagyny tüý sürekden arzu etýär. Mehmanlar hormatly toýmada gatnaşýan dogan garnaşlar Anhanny toýmadyň beýlamasına laýyklykda şeýle gowtan sowan aýdym salardan soňra oğudan ýaşarmadyň bagtly durmuş nikah toýda barasynda bir näçe mehmanlarymyň kalplar joşy, yürekler joşy, arzudan noly, gollar gymmat wagt toý sowatly toý serpaly umumyň şunky bagtly uny ajaýyp oğudan toýly günümde sabarsyzlyk bilen garaşyp etdiler. Ana mehmanlar gutdaglar sagyp amadyň gatnaşýarsa ilkölen oğudan ýaşarmady gutlamakly üçin toy toýlayan ýigdimiz tarapyna hormatly Toğtaýevlaryň mehriban goňşulary. Gelmeňizi haýyş edýär, mehriban goňşulary aramyzda bolsaňyz, kalbyňyzda oğudan arzuwlar bardyr. Bede mana şu burdotdan peýdalanýarsa, mehriban goňşularynyň ýakymly arzuwlar bilen toýmyz dowam etmek isleýär. Şuňur hormat goýup size garaşýar. Mehribanlar şu burdotdan peýdalanýarsa, hormatly dönmezlerin goňşulary sizem aramyzda bolsaňyz gelmeňizi haýyş edýär. Başysyna mehriban goňşularyň hem şu tapgyrmyz boýunça siziň gutluglaryňyz, siziň ajaýyp oğudan arzuwlaryňyz, toý toýlayan hormatly toýýalarmyň, bagtly aşarmyň kalbyna aýratyn ornalar dep tüý süremizden belli geçýär. Başysyna şuňur hormat goýup, iki tarapdan hem mehriban goňşulary garaşýar. Sağ olun tamada size hem söz vereniz için. Semedeki, makmeýe. Toýlaryňyz mübarek bolsun. Gelin aýam düşümle bolsun ilaýym. Oğlu kızı köp olsun. İň bagtly kızlaryň biri ýigitläň biri bolsun ilaýym. Can sağlık bolsun. Toýlar mübarek bolsun. Semereke makmeňe toýlar mübarek bolsun. Geliniň aýa düşümli bolsun. Neberläňiz hem köp bolsun. Indiki şu wagtlar nes bolsun, beşik toýlarynda oturaly. Bagtly bolsunlar. Köp sağ olun. Hany goňşular, el şarpyp gola gärs mehribanlar. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun ýar. Janyňyz sağ bolsun gençler. Emdama toýlarda gatnaşmak nesip etsin. Mehman ileşen ha bugün goňşulaň aýtýan arzuwlar bir baryň derekine hasyl bolsun ýerse, toý toýlayan hormatly dönmezleriňe mehriban goňşulary bar. Salam, hoş gördük dedi. Janyňyz sağ bolsun ýa toýlaryňyz gutly bolsun, toýlar olsun. Ama toýlarda diýdarlaşmak nesip etsin. Başysyna. Rozayke, Anvar, bahtlı bolunlar. Hemşe güler yüzünüzler solmasın. Dünyada en bir bahtlı adamlar, biri bolunlar. Hemme zat arzu edenler istek bolsun. Bula da patoyunuzlar kutlu bolsun, mübarek olsun. Padarka söyünde verdik. Rozayke, Anvar giyow, bahtlı bolunlar. En yaman gününüzler şunday bolsun. Hemşe gülüp, güler yüz bilen yürüңler. Bahtlı bolunlar.
Hemseyelerin adından tayarlan padarkayam Roza Yüke öyünde. Köp sağ olun mehmanlar. Ardıqlarınız hasıl bolsun diýär. El Sarper şowun bile. Ana töweleme döwletli maşgalan goňşularynyň aýtýan ardyqlary bir barın derýäkine hasıl bolsun. Elmedama ogudan ýaşarma bagtly bolsun, bagtyar bolsun diýär. Bada mana şu ogudan purdotlarymyzda goňşularyň ýakymly ardyqlary, ajaýyp ogudan gutlalar bugun toy toýlayan ogudan ýaşarmadyň Yüreğinin töörüne ayratıyın ornalardı. Belli keçerdi mehvanlar her verimide dine toylu, artkallı, bereketli, acayip oğudan günlerden yetirtinleyip tüy sürökten ardık ötüyer. Mehmanlar hormatlı toymada katnaşayan doğun qarnaşlarımız, doğusyaramız, tüvelimi, toy taşaklarımız orta Türkmenin milli tağamları bilen bir neyse şaşarlar bilen bedelen iğmeli, eşmeli, qoğuşa atlanmalı, qoğdayın zalmalı. Mehmanlar tüvelimi oğudan yaşlarımızdan, yani Anvar Canım söyledi, roda ayan bir qoğuy. Niyet bilen, gowy bir isleg bilen daşary döwlete ýokary bilim almana gidipdir mehmanlar. Ol bir gowy islegleri nesip edenen hasıl bolsun geljekde bir Türkmenistan döwletimizde halkymyzyň saglyk bawasyna giýjesini günnüde edip zähmet çekip uly bir awraýly, uly bir halipa baýry lukmanlaň bir bolmagy tüýsürekden ardyk ötýär. Mehman ile şen hormatly toýmada gatnaşan dogan garnaşlarymyz, dostlarymyz, geriňe şu ogudan furdatlarymyz ýene bir ýola gutluklar sagypamyz bilen dowam etýär. Ogudan ýaşlarymyzy gutlamakly üçin mehmanlaryň hem Samet ağamyzyň mehriban doganlary gelmeňiz haýyş edýär. Aramyzda bolsaňyz toy toýlayan ýigidimiziň emekleri, emmeleri şuňky bagtly günümizde ajaýyp ogudan toýly günümizde seden kalbyňyzdan syzylyp çykşak ogudan ardyqlar, ogudan gutdaglar bugun ähli toy ýerimizde aýratyn şahatlyk, aýratyn joşun galdyrar diýip belli geçer. Şuňur hormat bilen gelmeňiz haýyş edýär. Tututuran Anvar Can'ın gelinimin bak toylary kutly mübarek olsun. Hudaýym bu ýaşlara bak tak dilimen. Canları sağ olsun. Hemşe Huda Canım işlerinde üstünlük Anvar Canım'ım. Gelinimin Hudaýym sağman okullarını kutarıp Avraýly işlerde işlep yürümek nesipler etsin. Üke Canım gelin sizlereyem Hudaýym tututuran. Oğlumun bak toylary kutly mübarek olsun. Kudalar sizlereyem gelin. Giyo mübarek olsun. Toylarınız mübarek olsun. Üke Canım. Hemşe şu gelen toya yığılan mihmanlar senin yakşı güllerine, toylarına katnaşmak nasip etsin. İşlerinde üstünlük, canlarınız sağ olsun. O 2 yaş baktlı olsun Huda Canım. Esselamu aleyküm. Uzaktan ve yakından gelen uzak kardeşler, dostlar, yakınlar. Bugün ene ciğennimiz Anvar Canım bilen gelinimizin baxt toylary, buların en bir yaxşı günlerinin, ilkinci günlerinin biri. İnşallah bu tükeniksiz bolsun. Bunlar hemşe ömürlük baktlı olsunlar. Göreceğe yaşlılık olsun. Ekecan gelin marek olsun. Ayağı düşümlü olsun. Özünden köpelişsin. Hemşe işlenke baranda şu toylara, yaxşı günlere, yeneki yıllara, beşik toylara barmağı müyesser etsin. Ciğerlerimize nasip olsa gömündeki besleyen hemen arzuliklerinin Allah'tan dile edemiz ki haslı olsun. Salam aleyküm. Uzaktan ve yakından gelen aziz mihmanlar, kadrlı dostlar. Ben öz fırsatından peydalanıp şu ökemin yeketek ve söygülü oğlunun durmuş baxt toyu bilen tüsürekten kutlayan toylar kutlu mübarek olsun. Yaxşılaran baxtlı olsun. Yengecan gelinin ayağı düşümlü olsun. Baxt dileyen. Eke yenge toylar mübarek olsun. Gelin mübarek olsun. Koşa bilen koşak arasında oğlu kızlı baktlı olsun. Eğer yeti bilmedik arzularımız olsa şu gece hep mesela yetendir kaç yerinden beri karşı oturandık bu toya baktlı olsunlar, balalı çağalı olsun. Şey yerine taşta görmesin. Bu dalar hem giyo marek olsun, koşa bilen koşak arasın. Kudalar indiki şu günlere nasip olsa beşik toylarda oturalı, beşik göter gelinler. Kadrlı uzaktan ve yakından gelen aziz mihmanlar. Ben şu gün doğanım Samet Can'ın, onun yan yıldaşı Mahım'ın, oğlanın baxt toyunu çin yürekten kutlayarın. Onlara uzak ömür, berk can sağlık.
Hemşe şunyalı güler yüzleri solmasın. Gelinin ayağı hem düşümlü bolsun. Gudalar size hem giyon ayağı düşümlü bolsun. Nesip olsa indiki yıl şu yolların bir beşik toylarında oturmak hememize nesip etsin. Eke, yenge, şu gün maşkalamca doğaların arasında bir en bir baktı gün. Dayıcan yaşlar baktlı bolsun. Gelinin ayağı düşümlü bolsun. Daim özlerinden köpelsiler. Nasip olsa, bugün baht toyları olsa, son ciğençen beşik toylarında, son ciğençelerin yine baht toylarına çeyemem memsi bir seresin gelip oyuna kudayım. Özlerinden köpelsiler, sağımlarını bahtlı olsunlar. Şu yaxşı gepler oldu, hemmesi hasıl olsun. Ana cemliyem gelince rozayım, özünden köpelsin, koşalan koşası karşısın eken. Gorka. Sizler ne kadar sizler kimse Gorka onda. Tamam da rahmet siz verin. Ükecanım gelin, doğaların adından küçücük soğukadımız var, koşulmaya ruhsat edinler. Nesip olsa 2 yaşam Kudayım koşulup da koşa karılsınlar. Tamam da size hem rahmet söz vereniz için. Köp sağ olun mehribanlar. El şarpyar şoğun bile. Devam etiyor mehribanlar. Hatı olımı acayip oğudun purdotlarımızda. Samet ağamızın mehriban doğunları. Ardıqlığınız hatıl olsun diyor. Oğudun yaşlarımız bağıtlı olsun inşallah. Mahmedsi kutlu olsun. Canınız sağ olsun. Hormatly mehribanlar atı olımı kutlamak isteyen mehribanlarımız deysenken şolun arasındadım. Leyli gelese, sizin gelmeniz xahiş ediyor. Eğer mümkün olsa, ana tuvalime bugün acayip toyluğunumuzda toyulamız, ulu hormat toyalar. Hem sizin kalbinizin törünü sızılıp çıkacak oğudan ardıqları dinlemek isteyenler. Levap toprağına hoş geldiniz der. Hoş gördük, toylar kutlu olsun, canınız sağ olsun. Baş üstüne. Mahimcan, Samet, ardılı oğlunuzun durmuş toy kutlu olsun, bağıtlı olsunlar. Mıdamışların baktını kuvanup yaşamak bize de hemmemde nesip etsin. Kapınızda mıdama toylar olsun. Öz adımdan, babam radın adından sizi çın yürekten kutlayan, baktlı olun. Şu tolgun yani kovzatları demeyelim o. Baktlı olun. Mıdamışlar yani oğudan yüzünüz gülüp dursun. Köp sağ olun. Ardıqlığınız bir varın deriyakına hatıl olsun yer. Canınız sağ olsun. Sizin hem devletli maşgılanızda elmidama toylanıp dursun. Tüysürökten ardığı etiyerse halmengli gencimizin mehriban egneşleri, kardaş yollaşları. Ha sordu bilemeyelim. Molşayali arkada prezidentimizin başta durumağına diyarımız. Ehli ulgamlarda, ehli pudoklarda ötüşleri, öngüşlükleri eye olyar. Şol sana sağlık ulgam hem güllüyer, gülaşyer, ötyer, özgöryer. Sağlık ulgamının ötüşünü münasip koşundunu koşup giyizesini günlüğü edip zahmet çeken hormatly Lokmanlar, yani Leva Kulayet Köpüğürlü hastahanasında zahmet çeken Halifa Bayri Lokmanlar ehliňizden gelmeňizi tüýsürekden haýyş ediyor. Şuňur hormat goýup size garaşýar. Baş üstüne mehribanlar. Ana bugün öz egneşiňiz halmeňli gençimiz özüniň terbiyelep yetiştiren gyýdy. Roday bağıt yoluna yollayan mehribanlar her birimizden nesip etsin yer şeyle acayip toylanıp dursun. Ana mehriban doğan garnaşlar, il sağlığı, yurt baylığı diyen arkada prezidentimizin jowkar paýgatyndan sızılıp çıkan acayip pekimden ruhlanıp gizetini günlüğüde dizekmez çeken hormatly Lokmanlar hoş gördük sizim. Baş üstüne toylar kutlu olsun yer canınız sağ olsun. Baş üstüne. Kadirli uzaktan yakından gelen mehmanlar, bize medisina işgärleri Lebap Vilayet Köpüğürlü hastahananyň nevrologiya bölümünde şol häzirki toýumyzyň sebäpkäri şu halmeňli bizde ulu şepagat uyasy bolup bir neçe ýyllar bölüp awraydy, bir ulu hormatdan peýdalanyp köp ýyllar işledi. Ene bugün hem bolsa gyzynyň baht toýunda biz oturmaklyk, şonu bile paýlaşmaklyk bize mesir etdi. Hawa. Yaşlary hem näme aýtjak zadym şu Türkmenistan'da en bir bağıtlı maşkalaların biri olsun. Oğul kızı köp olsun. Ağzı bir maşkala olup şu eni atasını, baba mamasını hemmesini beğentirip göresinler. Halmeňli kızımızdan näme şunun ýaly nesip bolsa indiki ýyl nevereler çille toylarında şunun ýaly hemme ağzı birlikte bellemek mesir etsin.
hemmemize yetirsin. Hava. Sağlık olsun. Çin yürekten kutlamız toyunuzu. Sağ olun. Toylarınız kutlu merak olsun. Yaşlar bağıtlı olsun. Hemmenize sağlık, ağzı verirlik. Yaşlarımıza hem işe onat günleri olsun. Sağlıkta, bağıtlıkta görüşelim hemmeniz. Sağ olun tamada. Menem Halmengli. Rozacan seni baht toylarың bilen kutlayman. Kutlamak bilen sana uzak yaş, giyomunan bile karra. Oğullu, kızlı, bahtlı, tahtlı ol. Düşen yerinde daş da olma. Hiç vakit bir yastığın tak olmasın. Bir sandıktan koşun ayrılmasın. Söylüp yaşa. Oğul kızın köp olsun. Halmengli büyül şügüllere, oğuldu, kızdı, çımıldırık toylara çağırmanızı karaşamız. Huda canım, bahtlı olsun yaşlar. Hiç vakit yaman gün görmezsin Huda canım. Halmengli, giyov, oğul mübarek olsun. Kudalar sizlere gelin mübarek olsun. Gelin ayağı düşümlü olsun. Gelin baran yerinde soğuk olsa yılatsın. İn yaman günleriyem şunu kitek olsun Huday canım. Elmadam hemmege sağlık toylarda duşmak müyesser etsin. Sizeyem toylar mübarek olsun yine bir gezek. Halmengli toylar mübarek olsun. Rozay, giyev, bahtlı tahtlı bolunlar. Atlı avreyli medikler olunlar. Bir şu günlere kızdı oğuldu perzentleringizden beşik toyunu toylarlı. Benim hem aydılanlara koşulaman Halmeylapa toylar mübarek olsun. Kudalar size hem gelin mübarek olsun. Rozaycan, baht toyun kutlu olsun Huday canım. En bahtlı gelin bolginin. İşinde oraya kazan. Anvarcan Rozay üçün el şarpyar soğukun bile. Ardılığın katıl öldün diye. O kadar yaşlarımı. Bağıtlı olsun. Canını sağ olsun elmadam. Koy mehvanlar. O kadar yaşlarımı da aydılayan ardıgılar. Bir varın direyekine katıl olsun diye. Edil şu an prodotlarımızı ardıgılamızı dinledi. O kadar yaşlarımı ennem tanıt ediyen prodotlarımızı tomoş etmeye çağırıyor. Ehli meyhmanlar, ehliniz orta. Tanıs meydansa, tanıda çağırıyor mehvanlar. Gelin hizledip, joşulun, daşulun, tanıt edilin, hizledip, deyin zaralı mehvanlar. Ardıgaydı yetişmedik meyhmanlar, enni kitap kırmada karışmanıdı. Tüytürümüzün xahiş ediyor. Ehli lukmanları, ehli doğun karnaşlar, ehli dostyaları. Aydoğdağı size orta tanıs meydansa, tanıda çağırıyor. Canınız sağ olsun diyor mehvanlar. Düşün, Türkmen estradasının meşhur parlak yılıdı. Ahun Ahmet Tansıvan aydım sağlar bilen devam etiyor. Gitti. Sen
melekini labları bol kaymalı Yüzü melekini labları bol kaymalı Çakları kaynakını Çakları kaynakını Almasınlar Alçasınlar Almasınlar insan mı Alçasınlar insan mı Almasınlar insan mı Alçasınlar insan mı Naqşamadin kunçamı Naqşamadin kunçamı Almasınlar Alçasınlar Almasınlar insan mı Alçasınlar insan mı Almasınlar insan mı Alçasınlar insan mı Almasınlar insan mı? Alçasınlar insan mı? Almasınlar insan mı? Alçasınlar insan mı? Ay zingadan hanım Yaraçkenin aydayma Saçlarınga zıplanır Yaraçkenin aydayma Ay zingadan hanım Yaraçkenin aydayma Saçlarınga zıplanır Yaraçkenin aydayma Aydayma, aydayma, aydayma Alçasını aydayma Aydayma, aydayma, aydayma Ya aytmasan kaytayma Atır gülden süreyli İşleriyiz kemanı Yüzleriyiz şırmanı Sevişkenler bağlıda Köngül versem yaman mı Karşınızdan kim yok Bizgene gül tut kim yok Mursalık iş köyüne Sizden böyle geçim yok Çıraylı kız çıraylı Yüreğin bakma paraylı Muhabbetin sefre Atır gülden süreyli Gülüm çıkıp gülüm nasıl adam işlerle Gülüm çıkıp gülüm nasıl adam işlerle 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 bir taraf adam işlerle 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 nasıl adam işlerle Almanı ayırdılar, şahları ayırdılar Almanı ayırdılar, şahları ayırdılar Yaşı görgen yanını gel söz bilen ayırdılar Canası gel yanından ağlar ayırdılar
Boşum desem yanında yanın var ki Ağlarım ağlam desem yanında balın var ki Ağlarım ağlam desem Al gülüm çıta gülüm nasıl bana işlerler Al gülüm çıta gülüm nasıl bana işlerler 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 ciddi bana işlerler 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 nasıl bana işlerler
Sarmaradı kızgina, ismi ağadı kızgina, ismasını yerkelep, içine koyadı kızgina. Sarmaradı kızgina, bu ağadı kızgina, ismasını yerkelep, içine koyadı kızgina. Kızgina çok kızgina, anıktanım kızgina, kızgina çok kızgina, anıktanım kızgina, kızgina çok kızgina, anıktanım kızgina, kızgina çok kızgina, hammadanım kızgina. А теперь танцуй диско. Мокро, который день ужасно мокро, как лед. Кровью залились кровью наши окна, и скоро ты уйдешь. Лужи сон, талые реки, я верхой, а ты беги, беги, дорогая, беги. Беги ради папы и мамы, если услышишь шаги, делай круги и зигзаги. О, беги, пока не затянутся раны. Беги ради папы и мамы, пока не забрешь каблуки. Обстановка по кайфу, мы с тобой танцуем. В этом клубе сегодня ты чисто музыку только для нас. Обстановка по кайфу, я тебя поцелую, я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Обстановка по кайфу, мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня ты чисто музыку только для нас. Обстановка по кайфу, я тебя поцелую, я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Обстановка по кайфу. Я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Обстановка по кайфу. Я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Обстановка по кайфу. Постави на и соседи не спят, но под нами внизу простите меня, а потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. Постави на и соседи не спят, но под нами внизу простите меня, а потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. Точно не успел. Знаю, будем до утра смотреть на звезды, чуть нагреть мои руки и костюм. Так красиво поднимает искры в воздух. Ветер ласкает глаза, солнце уходит в закат. Должен со мной до конца, с теми ни шагу назад. И вот не знаю силей, но накрывает тоска. Я сам беру всех друзей и тогда поставим на соседи не спят, но под нами внизу простите меня, а потом мою и говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. И постави симпатичная, осанка аристократичная, талантливая и тактичная, умеет классно рисовать, но вот вида характер непростой. День ото дня каприз очередной, ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется
сказать. Девочка, стоп, не надо путать шалохов с ламбадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень тот, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я не думал, да и не гадал, легко влюбиться сам не ожидал. Она явилась в неком жаркий день, с тех пор я словно ей нужен. Но вот беда, характер непростой, день ото дня каприз очередной. Ой-ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать. Девочка, стоп, не надо путать шалохов с ламбадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень тот, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Девочка, стоп, не надо путать шалохов с ламбадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь мне, я парень тот, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Ayna kıydı, ayna eksiyim ayna, eksiyim ayna. Sen kıydın, ben kıydım, dona ver ayna kıydı, ayna eksiyim ayna, eksiyim ayna. İntizarım ayna.
yaşanan yıllarında gülümde Karasastan örümüm Akbayman karanırım Elmudama yanımda Yıllarında gülümde Karasastan örümüm Akbayman karanırım Elmudama yanımda Yıllarında gülümde Sağ sağ Mehmandan toy söyleyen gaydımız tarafından toy söyleyen gaydımızın aydaları bugünkü acayip günümüzde öğlerinin kalbına qow arzular bilen toymuzu kutlamak isleýär. Gülelik doğanmaz mama gül gelýär. Orta gelmeňiz haýyş edýär sizin. Ana mehman ile şer hormatly toymuza gatnaşan doğan garnaşlar toy söyleyen gaydımız tarafından mehman geljelenmez bugün acayip toymuzu kutlap ogdan ýaşlarymyza kalbana en qow arzular baş ederler. Bede muna toymuzun beýnamasyna laýyklykda kutlaglary tagypamyzyň gatnaşýarsa şu acayip purdotlarımda gülelik genzemeden ve mamagul genzemeden oğudan arduları, oğudan kutluları, qoğuşurcaq, qımmat vaqa toy toğutları, toy terpalar bilen toymuz devam etýär. Mehmanlar tügüleme oğudan aydınlarda ähli mehmanlarımızın şowkunly tanıtları bugün toy toýlayan bagtly ýaşlarymyzyň durmuşyny aýratyn bar saatlygy şowkuna eýe bolýar. Başysynym gülelik genzem mamagul genzemden hoş gördük diýetmek gelýär. Toylar kutly bolsun, ama toylarda gatnaşmak nesibetden janyňyz sag bolsun. Lukmanlar söýleme. Başysynym siz Lukman söyleme. Ana hoş gördük yine bir yola janyňyz sag bolsun, ýer toýlaryňyz gutly bolsun. Sağ olun. Salam hormatly mehmanlar, aziz adamlar. Ine şu gün Juma Kuldaýym bilen Polat diýeňem döwletli ojaklarynda uly toy, uly dawara pursatdan peýdalanyp, Anaýflar maşgalasynyň adyndan siziň döwletli ojaklarynızda tutulýan durmuş hemde bag toýlaryň dawarasyny gutlamaga ruhsat ediň. Daýy ýeňe halmeňil apa, şeýle-de gudalar tutýan toýlaryňyz gutly bolsun. Yaşlarımızdan batlı bolsunlar, çağcıklarım köp bolsun. Ene toprak eziz halkymyň mülki. Gujaňda batlı bolsun şu millet. Elmidam ýanglansyn tebii ülki. Ýagşylyk köp bolsun azasyn minnet. Mehman dünýämizde bolmalyň erwet. Goňşadadyrylyň ogus süýdini. Tikenli siýimlerden çekmäliň serhet. Gelmeze öýtsek hem kıyamat güni. Bolsun durmuş güli mähriban golda. Boşlugyna üýrilmesin sallançak. Çağa togarlansyn täze ýorganda. Gyzlar agras bolsun ýigitler alçak. Öy törüne her mehman düşlesin. Göwün sığsa gowra orun tapılar. Ene oglara gelin düşmesin. Çep ayağın ätlese de gapydan. Berlen paýhasy maňzyň adamдар. Sen uly bolsaňam gürleme goçak. Bir syryna hyzmat etsen bir tamdar. Nanan dol bolsun diýiň saçak. Gardaş tebigaty özletmek biýjäň. Ýöne gün dogulsun dursunak iniş. Ýyllar ak sepsede saçyna giýjäň. Serler sergin bolsun göňleriňiz. Kadırlı mehmanlar, benim özgezemde şu anki yaşayanlarım. Tutyan bağıt, tağ toyların tüy sürükten otlayan iki taraf kudalara da giyev gelin salamlar kutlu mübarek olsun. Allah can uzağına begentirsin. O yaşların tutacağıdın yevre bolu dolar olsun. Onat güllerinde dursalı. İndiki yıl şu vakta beşik toylarında oturmam hem memze mesir etsin. Bağıtlı olan yaşlar. Şu tayygatlı oturan doğanlarımız, biz Hudaýa şükür köplük, ähli doğanların adından hem kutluyaz. Hem de soğudumuz goşurmağa roksa dedim. Umat günlerimizde katnaşaldı ümid etýäs. Köp sag bolun. Ezir arzulyňyz hatyrly bolsun, ýer janyňyz sag bolsun. Ogdan ýaşlarymyz bagtly bolsun. Elmydama barışly gelişli gatnaşykly diňe toýly günlerde serpaýly sowgatly arzuly gatnaşmaňyzy tüý sürükden arzu etýär. Mehman ile şer ýene-de gutluglary tagypamyz dowam etýär. Ogdan ýaşlarymyz kalbynyň töwerine ogdan arzular bilen gutlugy sözü bilen dowam etýär. Ýagny mahym ýenjemediň mehriban doganlary gelmeňiz haýyş edýär sizin. Mahym ýenjemediň mehriban doganlaryň bugünkü bagtly günne ajaýyp ogdan günlerimizde kalbynyň töwerine mehirli arzular bilen ogdan ýaşlarymy gutlamak isleýär, toýlaryny gutlamak isleýär. Bede menan şu burdatdan peýdalanýarsa ogdan ýaşlarymyň bagtly durmuş nikah toýda barasynda
tuğuleme derya kimin yürekleri gaynap, joşup duran bir näçe arzular bilen dowam etýär. Mehriban dogan garnaşlar dosyalar ýene bir ýolam. Mahum enjemet bugün begeniýa, gowaniýa mehribanlar şonka gelin almak her bir insanyň arzuwy, her bir ateňiň arzuwy. Bile mene şu purdotdan peýdalanýarsa şol arzular hasyl bolýan. Hormatly mahum enjemetiň Mahum enjemetiň mehriban doganlarynyň gutluklar bilen dowam etmek istəyär. Başysynym hormatly ilişir mehriban toýmada gatnaşýan dogan garnaşlar dosyalarymyň ha bugünkü bagtly günümizde her bir aýdylja arzular, ogudan ýaşlarymyň durmuşy ýoluny berikden orun alsın diýär, tutumly bolsun diýip arzu etýär, niýet edýär. Başysynym doganlar gelmeňiz haýyş edýär. Näçe arzular tagypamyz siz bilen dowam etýär. Bugün mehribanlaryň ha şeýle bagtly günde öz doganjygynyň şahatlygyny paýlaşmak isleýän ediz doganlar. Salam, hoş gördük sizi. Toýlaryňyz gutly bol, toýlar öçsün. Uzaktan ve yakından gelen kardeşler, toya geleniz için sağ olun. Mahım apa, Yezne, toylarınız marak bolsun. Anvarcan oğlum, gelinimiz Rozay, baxtlı bolunlar. İndiki yıl şu vaxtlara nəsib, bolsa çile toyunuzda oturalı. Apa gelinin ayağı düşsün, kudalar size giyoğun ayağı düşsün, kuda canım baxtlı yine bolsunlar. Hormatly mehmanlar, mehriban gudalar, anha bugün apamın iň bir kandy düşündürsem hem az, Anvarjan oğlumuzun baxt toyunda oturupmuz. Anvarjan oğlum, kelinimiz, sizin bugün durmuşunuzda iň bir yattan çıkmajak günlerin biri. Anvarjan oğlum, sen momaň bilen bu aýyň iň göz açıp gören iň ketde oğul neweresi. Alajak olaryň ruhlary hemşe seni koldap ýüresin. Oğlum, gelinimiz, size dünyadaki en yaxşı zatlar arzu edemem. Ömrünüz yaz bolsun, baxtınız saz bolsun, kayıkamınız hem az bolsun. Apacan, Yezne, kelin mübarek bolsun, kudalara giyo mübarek bolsun. Anvarcan, dünyada nime arzuun bolsa, hasıl bolsun. Günlere kovuluklar getirsin, aylar arzularınıza getirsin. Göreceğiniz kovuluk bolsun, yiyeceğiniz hem süyücülük bolsun. Nesip bolsa indiki şu vaxtlarım, apam bile Yezne'min öyünde nesip bolsa şunca ilgini toplap kovum karındaşlar, kudalar bilen bir çillet oyunu bellemeğim hemmemize nasip etsin. Anvarcan, dayınların, halanların adından, bünyaz halayın adından, amışın adından tayarlan padarkamız öyünüzde. Nasip bolsa toyun dovamız, Türkmenistan'a gelen nasıl bunlar hem kette devam ettiremiz. Yaşlarımız hem baxtlı bolsunlar. Mehribanlaryň hem gençler, ýa-da feretýärse urra, el sarpýar hemmemiz bilese. Dowam etýär mehribanlar. Toýlar gutly bolsun diýär. Janyňyz sag bolsun. Ogudan ýaşarma, bagtly bolsun. Şöyle mana bagsyarlyk toy mekanyna toy toylayan ogudan ýaşarma bilen ara gatnaşykda arzular tagypamyz dowam etýär. Ogudan ýaşarmady şeýle bagtly kalyp bilen gutlamak üçin hormatly Samet Ahmadyň mehriban kursdoşlary bar. Insanyň durmuşyny arzu edip ýetilýän bagtly talyplyk ýyllaryny bilejek gülüşip degişip geçiren şol bagtly ýyllaryň şaýady bolan hormatly kursdoş ýoldaşlary. Gelmeňizi haýyş edýär sizden Samet Ahmadyň mehriban kursdoşlary. Şunky ajaýyp toýly günümizde, bagtly günümizde sizin kalymyňyzdaky ogudan arzular, ogudan gutluklar bugün tuğuleme şol talyplyk ýyllaryna nazar aýlasak, şo ýyllar arzu edensiňiz nesip edenden ilki öz toýlaryňyzda, ondan soňra perden toýlaryňyzda perdendiňiziň bagyt toýlaryna şol arzularyňyz hasyl bolýar. Assalamu alaykum, hoş gördük sizi. Gutly bolan toýlar. Rahmet amada. Samet aka ýeňe toýlar marak bolsun. Aýlar hemmeňiz öňüňizde toý bolsun. Bugün näs bolsa Samet akanyň önünde ketteden kette toýup oturan. Bu öňkü asyryň 1987-den ýyldan beri tanyş bizler. Bu kursdaş, dostu, iň beksem agaýny boldyk. Anwarjan hem gözümüz öňünde ketdeldi, ýemeklegen ýadymyzda. Lebap. Ýokdan baryp tort pişirip, bir ýaşny ýuwup. Mudam niýet ededi, saglyk, agzy birlik bolsun, toý bolsun dep, ana bugün Samet akanyň toplap todalayan bugün toýda oturan ýeňem bilen. Agzy birlik edip, bizler hem begenim gowanyp geldik agaýny. Köpler gelip bilmedi, erkel meseleler bilen. Doka bizler ad duşu, pozdravляем, uzak ömür, can sağlık, baxtly durmuş. Sizlerden hem ziyat olsun ilayim. Yaxşı gelin bolsun, yeňemden hem ziyat yeňe bolsun. Meňe birini meň etsin, görje ýaşly. Sizde birte, onda 2-te, 3-te, 4-te, 5-te olsun. Pozdravляем ещё раз. Samat, Doğancan, mahım, toylarınız kutlu mübarek olsun. Anvarcan, toylar kutlu mübarek olsun layım. Baxt durunlar, elimde hemmiş şundek baxt duruşta, en atandek, baxtlı durmuşta yaşanlar. Çağlarınız köp olup,
en atangan gaylarını beğentirip yaşamak nasip etsin. Hem bir şey bilirsin, yaşlı bahtullarınızı beğenip bereli. Bahtlı olsunlar. Mutlu olsun yani. Assalamu alaikum. Mahkum yenge.